bir muallim taliplerden egzamin alýar diýe. Onun bir gyz egzamine giripdir, o muallim sonra öğreneceğim diýipdir. 7 sekundda galýan zat näme diýipdir. Gyzym utanyp ýüzüni tutup çykyp gidipdir. Gülüpleýim, utanýan diýipler. Onu ikinci giripdir. Ondan jigim saňa da soramady, 7 sekundda galýan zat näme diýipdir. O gyzym ýüzüni tutup gülüp çykyp gidipdir da. Onun üçüncü oğlan giripdir da. Üçüncü oğlan giripdir. Jigim saňa da ýanky soraw, ýanky ikisine beren sorawmyz 7 sekundda galýan zat näme diýipdir bolun. Ýanky oğlanım 7 sekundda galýan zat agam molum näme bolýar diýipdir oğlum. Ha, davleni bolýar diýipdir. Ha, berekele bildin diýipdir. Ýa iki saňyda soraw berdim, gülüp ýygyna çykyp gitdi diýipdir. Şo ýyllara barda aýt diýipdir. Oğlum pikir etýän zat 5 sekundda galýar diýär.